Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Soňky bir ýylyň içinde kän gurrun boldy, ay ders, B ders, ine bunu 5 günne şey ders, 10 günne bir ayda 2 ayda. Bizem şu bir ýylyň 2 ýylyň içinde bir näçe sapar çykyş etdik. Esasy çykışlarymyzy şol ýanky adamlar ahman bolmaň, özüňdi goraň, entek halk taýar däl, çykan adam bolmaz. Esasy adamlar goramaly, olaryň howpsuzlygyny, olaryň jan saglygyny goramaly. Şol hakda gurrun edýärdik. Inni görsegem ýanky bir günlükde jaňa diýerler aýyna planym tutulupdyr. Ay 120 näçe adam çykypdyr, 84 tutulupdyr, 24 aýal, 60 erkek. Şer hili gurrun bar. Garaz gurrun bolsa bolmasa ahir şo diýilen zat şu wagt uguruna barmady. Ne biz hemmemiziň diýir şaýat şu bolup beren zatlara. Indi şol hakda biziň eden gurrunmyzy şol çalarajyk size ýatladaly diýip şu wagt ini görkezýär. Ony biz 7 ay mundan ozal, bir ýyl ozal. Здравствуйте, Леонид. Добрый день. Вот такой вопрос у нас. Туркменистан пережил несколько случаев попыток протестов против диктатуры. Это было в 1995 году, когда ашхабадские ребята из районов Хитровки и Киши вышли со своими требованиями. Потом в 2002 году попытка организации протестных выступлений под руководством Шахмурадова. Абдукулиев тоже боролся, и каждый раз среди них были бывшие представители силовых структур, якобы не согласных с диктатурой, но результат во всех случаях всегда был плачевным. И вопрос простой. Возможно ли добиться успехов в деле реализации протестов против диктатуры, если руководители этих протестных движений являются бывшими сотрудниками спецслужб? Знаете, в этом случае надо просто разбираться, какие цели ставят перед собой эти бывшие сотрудники. Если они хотят прорваться во власть, это одно дело. Если хотят отомстить кому-нибудь из правителей, это другое дело. В-третьем, есть такой вариант, что, может, это просто порядочные люди. Хотя я вам могу сказать, что по моему опыту порядочные люди не идут работать в силовые структуры. Уж извините меня, пожалуйста, за подробности. Ina soňky 4 daýmy ozal bizne çykyş edip aýtdyk. Siyasi hilegerligi betedeliň, egerde yurt gerek bolsa, watan gerek bolsa, halk gerek bolsa, millet gerek bolsa, şonu betedeliň. Onun üçin hemmäňize aýtjamyz ahmal bolmaň adamlar özüňde serediň birinji ýerde howpsuzlykdyr. Sebäbi yurt gerek bolsa biziň hemmämize ilki bilen halkymyz gerek, halkymyzy goramaly. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava.